Soňky günlerde Aşgabatyň döwlet dukanlarynda alyjylara hödürlenýän çöregiň we uwunyň hili yaramazlaşypdyr. Döwlet dukanlarynda kadaly hili çörek tapmak kynlaşdy. Köplenç pet hili goňur çörek satylýar. Ony iýip bolmaýar, onuň iýsi yaramaz diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 10 awgustda habar berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä dürli dukanlarda çöregiň hili tapawutlanyp bilýär. Biz 3 sany dukana aýlandyk. Ak çöregi satyn almak üçin soňundan tapdyk. Berde Türkmenistanda ony ak çörek diýip adlandyrýarlar. Hakykatda bolsa ol onçakly ak hem däl diýip habarçymyz bellidi. Ýa-ni ýakynda Azatlyň habarçylary Aşgabatyň döwlet dukanlarynda satylýan uwunyň hiliniň yaramazlaşýanlygyny hem habar beripdi. Olaryň sözlerine görä paýtagtyň dukanlarynyň ençemesinde heňlän we yaramaz isli uwun satylypdyr. Türkmenistanda döwletiň garamagyndaky dukanlarda ýylata käbir azyk önümleriniň ketkitlenen nyrkdan satylmagy ýola goýuldy. Hususan da çörek ýarym manatdan satylýar, uwunyň 1 kilogramy 1 manatdan satylýar. Emma soňky ýyllarda azyk önümleriniň gytçylygy ýyzygderli ýüze çykdy, haritler çäklendirilip satyldy, uly nowatlar döredi. Aşgabatda we vilayatlerde döwlet dukanlarynda çäklendirme ýerilen wagtynda ýylata adam başyna 2 çörekden 1 kilogram şekerden, 3 kilogram tüwden we 5 kilogram uwundan köp satylmandy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda gyt haritlaryň ýanyndan geçmeýän haritlaryň şeýle möhleti geçen önümleriň goşulyp satylmagy ýaly ýagdaýlar hem seyrek däl. Soňky aýlarda çörek, uwun, tüwü, şeker, paxta ýagy we ýumurtga gytçylygy ençeme gezek güýçlenipdi. Türkmenistanyň ýylata azyk önümleriniň gytçylygy we çäklendirilip satylmagy bilen 2017-nji ýylyň aýagyndan beri ýüzbe-ýüz bolup gelýär. Tutuş ýurt boýunça azyk önümleriniň öpçünçiliginde bökdünçlikler döräp durýar. Ýüzlerçe adamlyk uly nowatlar emeli gelýär. Paýtagty ýylatyň azyk öpçünçiligi vilayatlara garanda ganimat hasaplanýar. Sinçilerin bellemegine görä Türkmenistandaky azyk nowatlary we döwlet tarapyndan ketkitlenen nyrkdan azyk satýan ýürütleşdirilen dukanlaryň saklanmagy ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan we ýylatyň alyjylyk ukybynyň pesliginden habar berýär. Şol bir wagtda ýurdun ýolbaşçylary döwletiň ykdysady kynçylyklaryny boyun alman gelýärler we halk hojalygynyň ähli taraplaryň ýokary görkezijilere ýetenligini ýylan edýärler.